Rabotýaga, rabotýaga. Täze ýyl kinosyna dost ýetişýäňmi indi? Inşallah. Nesip Nämä bolsa. garaşmaly dost? Näme nämä garaşmaly? Ha, şo ki- toý sowup durkanam ýaňy ýöne gürleýäň, ylgap plan sýomka, plan sýomka. Sekizde-de gar ýagýar. Şo saňa peýdamy? Sýomkaň üçin gabat gelýärmi, gelenokmy? Inşallah. Ýo, şoňa Ýa gara barmak garaşyp barmak basyp garaşyp otyr. Ýagsa has gowy. Ýagmasa-da ýöne onda-da her bir sahnasyny nowogodny atmosfera berjek bolup şeýle bir synanyşdym. Inşallah öňkülerden has gowy dosty. Inşallah hawa. Has Operator kim? Operator iki sany operator bar. Biri. Hawa, biri Daýanç Esengulyýew, biri Mergen Gurbanlyýew. Hä? Näme diýýäňiz? Salam. Diňe şol zat. Как вас зовут? Кто вы такие? Можно вашу песню, пожалуйста? Можно интервью, пожалуйста? Скажите что-нибудь хотя бы. Aýagy dönmem sebäbi. Bir, iki, üç, dagy aýagyny tutuşdyr. Otur, otur. Iň soňky kadr, aýagyňy. Diňleýjilerimiz üçin konsert taýynladyk. Hawa, ene şular ýaly diýdim. Ýyldyz. Siba. Mähribanlarym, bu gün nesip bolsa halkymyzyň hyzmatynda toýlarymyz bar, soň sýomkamyz bar. Meň istoriýamdan daşlaşmaň, size täze-täze täzeliklerim bilen paýlaşaryn. Makiýažym owadan bolupdyr a. Hum. Bu çyrada şeýle görünip otyr. Aziza täze makiýaž edip berdi. Gyşa holodnyý reňk diýip. Häzir ak geýýän-dä köýnegimi. Ýyldyzam ine firmini ukladkasyny edýär. Ynha taýyn bolduk. Indi bahymlaşmasam ýetişemok. Bu nesip bolsa appak köýnek geýen. Ak pamyk bolýan. Hä, öýe girmänkäm şuny aýdaýyn. Big Boss dükany şu wagt Ýewropada täze sezona haryt saýlap ýör. Onnoň Ýewropadan gerek egin-eşikleriňiz bar bolsa, onda şu akkaunt bilen habarlaşyp bilersiňiz. Hawa, ynamly oglan, hawa, zadyny gowusyny tanaýan oglan. Janyňyz sag bolsun. Salam aleýkum. Heý, ýagşyjan gaýrat et. Daway oglanlar. Awaş, mal sakladym. Geçi, goýun, sygyr, düýe. Ýöredimi? Ýöredimi? Ah, men gojalam men, gojalam. Ýere ýerle. Gojalan adam bol. Men şu wagtçy dükanda Posudalar bilen başagaý bolup ýörmegim işe täsir edýärmi, edenokmy? Ýetişýärmi? Ony aýdaý indi. Aý ýok. Edenok gerek? Ýok. Gelmeli wagtyň gelýän gerek? Çalaja ýada bolýaň-a, ýagşym. Ýada hemmämden bolýar soň çalaja. Hawa, öýe gideňok, gep edip ýadýaňyz ýadaýaňyz. Dawaý Azatjan, rabotaý. Sen ýetişseň biz ýetişýäs dost. Täze Jmoil ýaz. Biziň telekeçilerimiziň önümi Jimoil ýag şoň reklamany düşürdik. Ine arakyda sowukda düşüren reklamamyz güler ýüzüň solmasyn ýagşyjan. Ýeri. Şu gün on dokuzynjy dekabr, hawa, Berghof dükanynda 77 prosent arzanlaşykdan daşary 1500 manat söwda, ondan ýokary söwda edenler üçin jemi 50 müň manatlyk sowgatlar garaşýar. Ýetişiň, hawa, dostlar! Siz harydam görensiňiz, hawa, görmedikler görer, nesip bolsa, haryda posuda satýan adam hökmünde, posuda düşünýän adam hökmünde, şu dünýäň gözüne seredeňde-de posuda söz ýok. Bahasyna wapşe söz ýok. Ondan daşaram sowgatlar. Men her postumda aýdýandym, ýene on ýyldanam siz begenç bilen ýatlarsyňyz, şonda Bergowda şeýle arzanlaşyk bolupdy, şeýle gyzyk bolupdy. Söwda sizden bir giden sowgatlar. Bezek janyň sag bol bu meniň ilkinji söwdam. Şoň. Gördüňmi? Goýmelleme. Indi kakam. Arpamyk owaýda. Essalawmaleýkim dostluk doganlyk mekany arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy inede men Türkmenistana geldim. Arpamyjagym hany bu Ahmet damdam bilen Aýdyň trend ýoga özlerem. Beh özem ýoga how Arpamyk owaýda. Dur how dur üstüme abanyp gelýäňlaý bir ýüzüňi bir açsana how täze ýyl baýramçylygynda bir nätdiňaý muny özüňem men saňa Betmeniň eşigini geýip gel diýdi bä. Bu durşuňa çagalar senden gorkýar-a. Bar git eşigiňi çalyş. Bolýa. Aýdymjanyň özem gelýär-ä. Ahmet damdam nirdekä? Ýa 2024-de uçaly diýip, bat alyp gatyr alyp saýdymyka? Çagalaň aýaz babasy, olaň damdam dädesi, Serediň hana kim geldi, garaşýanyňyz geldi. Çagalaň aýaz babasy, olaň damdam dädesi, Serediň hana kim geldi, garaşýanyňyz geldi. Bilýäňmi Genje? Näme sorag? Ene, sene şu logany bilýäňmi haýsy? Bumy? Hawa. Waý men almadym. Ýa bileňzokmy? Sowgat zat bilseň. Näme o gyzyň ady Selbimi? Ýok, ýok. Selbi däl ony. Owja ýatlan TikTok zady girýän bolsaň. Şirinmi näme şu gyzyň ady? Öňünem görüp oturdym da ýatla çalam. Bala sag boluň. Son tane hatyn. Bala sag boluň. Aha. Öýde çörekde da şu logan bilýän bolsaň sowgat da. Gyzyň ady. Biziň türkmen öz nemelerimiz. Ba. Konditer özi. Indi desert ugrundan da. Şony tort zatlar. Bilinç hem bişirýänler Türkmenistan ilkinji bilinç bişirýänler bir ýerler. Gelen ha hiç ýyl. Hiç ýyl gelen. Boldy. Olja ýatdy. Gümüş. Aa, iyi mi? Gümüş, gümüş. Bir ýerde dur dur dur. Ken öňüne duş gelýändirler. Näme diýdiň? Desert diýdiň Awa, aýaňka. awa. Şo, Gümüş desert. Awa. Utlaýan dost. Sag bolsun, Sag ol. sowgadymyz. Sag bol, dost, aýak Aha. Sag bol. Nesip etsin. Dost. Sorag wagty sowgat bardylar. Sorag bilýän bolsaň. Gümüş desert, det. TikTokda da gabat gelir. Şu torduň adyny bilseň sowgat da. I have no idea about that cake, buddy. Like maybe fruit cake, Ýene uh, maybe banana cake, uh, maybe I don't know the like fruit and cake or strawberry cake. Strawberry cake maybe. Maybe a cake with I don't know like uh, I don't know mashup. Ha? Wişnýowy tort. Bir paş ýakynladyň näme? Almost, almost. I don't know. How much does it cost? Like uh, 100 manats, 200 manats, 150? I don't know the name. uh, who knows, buddy? Ya English näme diýilýär oň ady? So what's the name in English? English näme o? Strawberry cake. Tortmy? Bilinçik. Aw aw, bildim. Pancake, pancake. Bildim. Yes, Bildim, bildim. Yeah. Sag boluň oglanlar. Sana atasyn. Sag boluň. Sure, Aha. man. Sure, man.